Soňky jaň ajaýyp mektep döwrüniň tamamlanmagynyň nyşany. Ähli mektep bayramçylyklarynyň arasynda hemişelik ýata galýan iň tolgunlarjy we unudulmajak pursatdyr. Mektepleri häzirki tamamlaýanlar öz başda durmuş ýoluna gyzykly, ägdili wakalardan dolu wagtda Türkmenistanyň häzirki we geljeki nesiller üçin taryhy ähmiýeti eýe bolan asyrlara ýan salýan bagtyýarlyk döwrüne gadam atýarlar. Altyn açary körpelere geljeki 1-nji synp okuwçylaryna goşuryp mektepler tamamlaýanlar olara bilimler dünýäsinde uly üstünlikler arzu etdiler. Ýokary ruhy alkynşa eýe bolan bayramçylyk dawaralary ýurdumyzyň vilayetleriniň en gözel ýerlerine giň gerimlen ýaýwanlanyrly. Orta mektepleň uçurumlary paýtagtymyzyň Ilhan Seýilgähine, Bagd köşküne, Türkmenistanyň baş milli muzeýine, betaraplyk we konstitusiýa binalaryna, Älim medeni diňjaş merkezine we paýtagtymyzyň beýlek gözel ýerlerine gedelenjetdiler. Günüň ikinji ýarmynda paýtagtymyzyň Aşgabat Aýdymsaz merkezi mektepler tamamlaýanlar. Olaň bolimlarynyň bilim ulgamynyň ähli işgärleriniň hormatyna guralan dawaralaryň merkezine urildi. Şol ýerde dawara gatnaşanlar bilim ulgamyna degişli sergilere aýlanyp gördüler we sportyň durly görünüşleri boýunça görkezme çykyşlaryna tomaşa etdiler. Bu ýerde guralan soňky jaň dawarasy döwlet senatynyň ýerine ýetirilmegi bilen badalgaldy. Sonra ýurtbaşdanymyzyň soňky jaň dawaralary münasibetli Türkmenistanyň orta mektepleriniň uçurumlaryna, bolimlaryna we ähli bilim işgärlerine iýeren gutlugy golly. Ol dawara gatnaşanlaryň ählisine bu ýysynç duýgusyny öretdi. Döwlet başdanymyzyň adynan mektepler tamamlaýanlar we bilim ulgamynyň işgärleriniň has tapawutlananlaryna gymmat bahal sowgatlar dawaraly ýagdaýda goşurly. Bayramçylyk dawarasyna Türkmenistanyň iň gowy dörejelik toparlary we sunat saatlar çykyş etdiler. Ata watanymyzda berkar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne hemde ýurdumyzyň häzirki taryhy ýamyna gadanlan belent ýeňişleň ruhlanyrysy we beýgi işler amala aşyrýan milli liderimde bagşlanan aýdymlar akşam Kaşgabatda hatda joşgunly we ruh bilen ýanlandy. Dawral çäre gatnaşçylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Şonu ular ýaşlar barada ýurdumyzda bilimi ösürme ugruna diýen ägirt ularada netijeli işlemegi we okumagy ähli şertleň döredileni üçin milletiň liderine çoňul hoşallyk bildirdiler. Uçurumlyň şahatlyk döwürleriniň şanyny guralan dawaralar bir-birinden täsirli, joşgunly boldy. Medeniýet we sunugat işgärleriň şeýlede ýaşlaryň özleriniň gatnaşmaklaryna taýýarlanan çykyşlar, täzeçiligi ýokary joşguny bilen tapawutlandy. Ýerine ýetirilen aýdymlarda berkar döwletimiziň joşgunly ýaşlaryň hemde pek söýgün wasby berenden ýanglandy. Tansykalyk dörejelik çykyşlaryň diýsen täsirli boldy. Bu bolsa ösüp gelýän ýaş nesliň berkar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne bolan anamlaryny öz halky üçin çeksiz aladalar diýen hormatly prezidentimize bolan sarpalaryny hasam artdyrdy. Ol bolsa berkar döwletimiň bagtyýarlyk döwrüniň aýdyň dawaralanmasy boldy. Men Daşaw şäherindäki kimia, biologiýa, ingliz dillerden şuňlaşdyk öğredýän 26-njy orta mekdebiň uçurumy Azad Askar berkar döwletimiň bagtyýarlyk döwründe bilim ulgamynda täze özgeçler bolup geçýär. Ýurdumyzda gurulýan mektepler dünýä ürünlerine dolu laýyk gelýär. Şeýle mümkinçilikler döwlet bilen hormatly prezidentimize biziň bu ýytynjymyzyň alkyşynyň çägi ýok. Mehriban prezidentimiz ýaşlar üçin sport toplumlaryny dünýä ürünlerine laýyk gelen mektepler gurup berip ýaşlaryň kämil we sagdyn bolup ýetişmegi üçin edýän aladar üçin köp saglygyny diýäris. Bir gelecekde şeýle mehriban prezident bize bildirýän anamyny ödejek diýende söz berýäris. Şun hem ýatdan çykmajak prototlaryň biri boldy. Ýagny döwlet derejesinde geçirýän soňky dawaratna gatnaşmak bagtymaňa da meýsir etdi. Ýa-da arkadaşlar şu pursatda şeýle mümkinçilikleri öğretip berenimiz üçin size köp saglygyny aýdýarys. Men Ahar welaýatynyň Abadan şäherindäki 8-nji orta mekdebiň uçurumy Toýly we Selvi. Biz berkar döwletiň bagtyýarlyk döwrüniň bagtyýar uçurumlary. Anha, hormatly prezidentimiň saýasyna berkar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň ilkinji uçurumlary bolmak bagty biz ýaşlara müýesser etdi. Hawa, hormatly prezidentimiz biz ýaş nesiller üçin şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýär. Gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherimizde, welaýetlerimizde, etraflarymyzda biri-birinden ajaýyp, biri-birinden haşan binalar gurulýar. Şol gurulýan binalaryň arasynda ak mektepleriň, çağalar baglarynyň bolmagy biz ýaşlara diýsen begenlerýä, boýsanyrýar. Anha, uly umyt, uly arzuw bilen garaşylan soňky jaň dawarasy hem gelip ýetdi. Men şu dawara bilen siziň ähliňizi tüýsürämden gutlaýarym. Hormatly prezidentimiz biz uçurumlaryň şeýle ajaýyp diňjanmamyz üçin, ajaýyp okumamyz üçin uly mümkinçilikler döredip berýär. Biz hem ata watanymyza, mehriban prezidentimize ruhy bilen merdany türkmen halkymyza we pary ýaşlary bolup ýetişip, ata watanymyzyň mundan meýlekli ösüşlerine hassa uly goşandymyz goşokdymyza size inanyrýar. Mehriban, arkadagymyzyň janynyň sag, başynyň dik bolmagyny, ýyly we häwitli, ýurt ähmiýet tutýan tutumly işleriniň berkar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne hasara we janman tüýsüregimden arzuw edýän. Men Lewat welaýatynyň ýöretilişdirilen 1-nji orta mektebiniň uçurumy döwlet ders bäsleşiginiň ýeňçisi Uzuk Cemal Saparowaýja. Anha bu bütün Türkmenistan döwletimizde soňky jaň dawaralary şatlyk şowkun bilen bellenlik geçilýär.
Lewat vilayetinden şu Aşgabat şäherinde bellenilýän soňky jaň dawrasyna gatnaşmaga gelenligime begen ýaryn bu sancymyň çägi ýok. Häzir hem şol bütün Türkmenistanyň uçurumlary o Guinness Rekordlar kitabyna girdiler. Hiňillikde gözel paýtahtymyzyň gözelligine syn edýäris. Berkarar döwletiň Baxtiyarlyk döwründe bizi batlyk adamlar bilen ýakty ertirler atarýan Mehriban prezidentimiz biz ýaşlar üçin ören köp aladalar etýär. Sehelçe wagtyň içinde dünýä ünlerine laýyk gelýän tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan ak mekteplerde, ýokary okuw jaýlarynda, sport mekteplerinde biz ýaşlaryň döwre wap ilm bilim almak üçin, bedenini türgenleşdirmek üçin dogry şertler bar. Bugün türkmen ýaşlary dünýäniň iň ösen awraýly ýokary okuw jaýlarynda okap öz bilimini artdyrýarlar. Mehriban prezidentimiz, goý siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, işiňiz rowaç, belent başyňyz aman bolsun. Men döwletler köşeginiň uçurumy gülälik çaryba. Men berkarar döwletiň bagtýarlyk döwrüniň uçurumy bolanmy, ilkinji uçurum bolanmy ödüm diýsem bagtýar hasaplaýaryn. Mälim bolşýarly bu ajaýyp döwürde edit arkadamyzyň taýsy tagalaty netijesini durmuşyň ähli bilen bilelikde ýurdumyzyň bilim ulgam hem görülip eşdilmedik derejede ödgördi. Muny biz öz okap bilimder terbiýe alýan döwletler köşeginiň masalyna aýdym görýäris. Edit arkadamyz biz nirde işletegem, okasagam, ýaşasagam hemişe her adymda öz görüm göreldämiz. Okumyda gowy ýetişmedi bilen siziň anamyzy ödäp watan dodan haklamana